Milli liderimizin 11 fevralda geçirilen Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde nyktaşýaly. Ýaşlara aýratyn bir baglanýar. Sebäbi ýaş nesil biziň geljegi bolan ekli umytlarymyzyň hafyr bolmagdyr. Çünki öňde goýulan beýik maksatlar we wezipeler amal aşyrmak hem-de ýurdumyň mundan beýleki ötüş ýolyny kesgitlemegi ýaşlar işçiň atlaşmalarlar. Meýlim bolsa Türkmenistan prezidenti wezipede dalaşgärleri raýatlar topar tarapyndan kötürilenmegiň tekliwini kesgitleýän. Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 46-njy maddesyna laýykly dalaşgär saýlawçylaryň 10 000dan az bolmadyk gol bilen gollanmalylar. 14 fevralda başlap belgilendirilən saýlaw möhüminiň şäherlerine Balkan welaýatyna geçirilen ýygylan dowamyny oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidenti wezipede dalaşgär hökümini Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň Awada şypahanasynyň baş lukmany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputaty Berdimehmet Gurbanow kötürilemek tekliwini garadylar. Berdimehmet Gurbanow 2004-nji ýylda Murat Galyp adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetini tamamlap, Balkan welaýatynyň köpugurly hastahanasyna internatura geçdi. 2005-2008-nji ýyllarda Balkan welaýatynyň Esemul etrawynyň Bowdaýly owasynyň saglyk öýünü ilki maşgaly lukmany, soňra baş lukman, soňky ýyllarda bolsa Balkan welaýatynyň beýleki saglyk guraş idaralaryna, Garabow şäherleriniň hastahanasyna we Esemul etrawynyň hastahanasyna baş lukman bolup işledi. 2012-nji ýyldan 2019-njy ýyllar aralygynda Balkan welaýatynyň saglyk guraş müdirliginiň başlygynyň birinji ornmatary wezipetini işledi. Şu ýylyň aýratyn mana ýolyň halkyň arkadagy zamany tışgaryna ýerip, ýygyna gatnaşyjylar milli liderimiň garaşlar watyrmyň mundan beýleki akbar üçin jogapkärçilik üstüne alyp biljek ýaş makfada okunly ýolbaşlary kötürilemek barada tekliwiň wajypdygyny ýene bir gerek nykdylar. Ýygnananlar Gurbanyň guramasy ukybyny ýokary hünär we şahsyýetlerini hem-de ýolbaşy wezipedäki iş tejribesini belläp, ony döwlet başlygynyň wezipetine dalaşgär hökümini kötürilemek barada şergüde kabul etdiler. Berdimehmet Gurbanow bildirilen ýokary ynam üçin hoşarlygyny beýan edip, halkymyzyň bagtyrlygy we awadançylygy ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp etmek üçin güýjüni, bilimini we tejribesini gaýgyrmajakdygyny inandyrdy.